Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly aýdym saatçylar. Bir karar döwletimiziň täze ýamanyň galkynç döwrüne, pähim paýgasym many mawtumul Pragy ýylyna, gahrman arka damydan, arka dağly gahrman serdarymyzyň saýasynda türkmen milli medeniýetimiz dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Türkmeniň milli medeniýetini, türkmen bagşylyk sunwatyny, halypa şähertlik ýoluny ösdürmekde bize döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka damyda, arka dağly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýas. Gahrman arka damydan, arka dağly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary besensin. Mehriban illäşler. Bakywy taraplygymyzyň 29 ýyllyk bayram bilen gahrman arka damyzy, arka dağly gahrman serdarymyzy ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýarys. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen, halypalar ýoly bilen atly gepleşigimiziň täsirine başlaýarys. Türkmen bagşylyk sunwatyny öz ýoluny goýup giden Ussat halypamyz Mawtumul Garlyf barada, halypa şähertlik ýoly barada aýdym saldy gyzyk bir söhbetdeşigimizi size ýetireriz. Gepleşigimiziň bugünkü mehmanlary bilen sizi tanış edýin. Maýkuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagşylyk sunwaty kafedrasynyň ulumolmy Türkmenistanyň at gazanan bagşy Kerwan Ýowasarov mehmançylykda, şeýle-de halypa bagşymy Türkmenistanyň at gazanan bagşy Döwletdeli Durdyýew mehmançylykda, şeýle-de Maýkuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Ýöri Tasaçyk mekdebiniň molumy Şäher Täjiw mehmançylykda. Halypalar gepleşigimizde siz hoş gördük. Kerwan halypa gepleşigimiziň başyny siz bilen dowam edäýäli. Halypa gahrman arka damynyň arkada gahrman serdarymynyň saýasynda bir halypa şähertlik ýoluny uly ýol açylyp berildi. Halypalarymyzdan bize miras galan aýdymlary öwrenmäge uly mümkinçilikler döredi. Şolar dogrusunda hem-de Ussat halypamyz Mawtumul Garlyfyň dörejiligi dogrusunda gepleşigimiz dowam edäýdi. Bizim ajaýyp zamanamyzda Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallaty bilen bizim döwletimiz bir ýokary ösüşlere eýe bolýar. Ähli ugrlarda alanyňda taryh, wakalar, uly işler edilýär. Ine bagşylyk sunwaty barada, Türkmen medeniýeti, Türkmen sunwaty barada aýdylanna gahrman arkadamyň özüniň bize peşkeş beren ajaýyp kitaplary bar. Türkmen medeniýeti, parahatçylykda, dostluk, dogurlukda, ine ýyly döwlet geler bolsa, aýt kitaplaryny alaňda ilmi kitaplar, ilmi wakalar içinde gelýän halypalar baradaky maglumatlar, dutaryň gelip çykyşy, taryh barada aýdylýan ajaýyp jümleler. Ne halypa şähertlik ýoly barada gahrman arkadamyz ýyly döwlet geler bolsa kitapynda bir ajaýyp tetirler belläp geçýär.
halipa öz hakyky yetişen şäherinde göwünü ýetenden soň ak pata bererken şol ak pata berende de daş döwrüne bir şo aýdym sada düşünýän ýaşulary jemläp şolary bir aýdymyny sadyny ýörüýte şolaryň ýanyna aýtdyryp sadyny çaldyryp görüp ondan soň şo diňleýijiler hem bir göwünü ýetenden soň halipa hem öz göwünü ýetenden soň şo halipa şäherine pata berende bir ajaýyp jümleleri şonna belläp geçýärdi. Şäher owul bilen käriňi dowam et, käriňe wepaly bol. Elmidama bir şu öz käriňi dowam edende öz sunuwatyňa öz käriňe wepaly bolmalydygyny şo taýda ajaýyp setirler bilen belläp geçýär. Yar eyhuye ey sevduğum sallanıvey Yar eyhuye vi aman aman sallanıvey Mümcil ve bilegel Kamza kakayı budva sıla bolum sala sala geley Kırmızı gelin yarım seker vakti güle gel Gülüm zarini siddene men garip bilbile geley Ah menin kiyilum soğuyup kıyan kıyan bakarsın Altın kümüslü merredey dal verdeney dakarsın ey Sen bir doğdu torğustan ipi yevana çıkarsın Almayı bulap çağırsama şunkarım sen bolo geley Gönlüm bir terelendi yarı gözüm düşünne Gördüm yarın cemalin gözlerim kamasınna ey Tergü dargıt adına çarhurdum boyunna Min buldum açık garibe ikin şadenim bolo geley Rakiplerden bidanmaz Günni gördüm suratına geceler bimadamene Yüzümün müşokkat bilen canım altınırda mende Beyhuda aşık buldum Holdonu kırmızan ben Al koluna hancar yayıp bağrım dile dile geley Ah emine yarın ismi Kabilen nama geldi Mimilencim okuydum aynı kelama geldi Görünüşe çıkan yarim tergün talama geldi Bu sözümün ahiriye sözüm tamama geldi Ey yedermen yarın ismin duvat kalem Ah ala gel Yarın ismin yazar min Bulur mine çıdır mine yazar mine çıdır mine Düvet kalem ala gel min donu kırmada gel Halipa şäherlik ýoly neşe edip dowam edip
şuň kune atadan ogula geçip, nesilden nesile geçip, halipadan şägirde geçip, şuň kullarymyda gelip ýeten sunugat ençeme sazlar, aýdymlar, halk dessallar, nuskawa aýdymlar, umuman alanyňda bir halk döredijiligi iňçe ýolda şu halipadan şägirde kämilligi bilen şuň kune gelip ýeten şol dessallaryň, nuskawa aýdymlaryň, şahirlaryň şygyrynyň şuň kune gelip ýetmeginde bolsa bagşylaň ornunyň has uludygy bellenip geçilýär. Zat halipany atlap ne bizde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň tagallaty bilen hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň tagallaty bilen nuskawy şahirlerimiň, zat halipalarymyz elmidama ýatlanyp, şolaryň bir atlary ebedileşdirilip okuw jaýlaryna daqylmagy, ne biz şonuň özümiz şaýady bolup ýörüp halipalaryň atlary ýokary okuw jaýlara daqylyp ýa-da orta okuw hünär mekteplere daqylyp şol halipalara goýulýan hasam uly hormat bolup durýar. Şuň kunna şon ýaly tila sarpalanýan halipalaryň biri Suat halipa Magtumul Garlyp Türkmenistanyň halk bagysy şu halipany şuň kunna şu töhbetimizde ýatlap elmidama bellenip geçilýän elbetde onuň tadannaty gyjakçy Saparbeky hüňem näme 130 ýyl bolýar. Halipalar bir goşa daragat ýaly olaň aýdymlary, sallary ony bagys dinleýän adamlaram, sunugat adamlaram ähli halkymyzdan bir Magtumul Garly diýende eýam şonuň aýdymy ýanglanyp başlandan ana Magtumul Agan aýdymy diýip derrew aýdymyň ady bilen başlandan dinleýijiler şonu bilýär. Sebäbi halka şey diýip özüni söýdirip diňe bir uğurda däl. Bagşylyk sunatynyň ähli uğurunyň bagşylaram, dinleýijilerim halipanyň aýdymynyň sady başlandan eýam Saparwek halipa bilen ikisiniň aýdymynyň sady şu ikisi bileleşip başlandan eýam owady derrew bir aýratyn bolup eşdilýär. Şon ýaly halkyň içine özüni söýdirip bilip halka bir aýratyn Magtumul Aganyň aýdyş uğuru diýdirip bilen Ussat halipa Magtumul Aga. Bu arada elbetde näçe kitaplar ýazylan uly çuwal bagşyny powestler, romanlar, uly eserler, ilmi makalalar halipalar barada ýazylan elbetde oň barada halipanyň bir aýdymy barada da söhbet edenler ençeme zatlar aýtyp bolýar. Ne şuat Ussat halipanyň dörediji barada aýdylanyna ol ne döwlet bagşam, şäher bagşam hemmämiz bile bir halipalaryň ýoluny, şol aýdymlaryny elmidama aýdyp ýörüp, öz taliplere, ýaşlara da öwretip ýörüp bildigimizden şu halipanyň ýazgylaryny dinläp elmidama toý bayramlarda da aýdylyp ýör. Umuman Ussat halipaň bir sunugata gelişinden ilki kaq etrawyna dünýäge inip ol 10 we owasyna çuwal bagşy diýilmegem näme şo taýda aliliğiniň çuwallar taýpasyndan bolandan soň oňa şol öz tire taýpanyň ady bilen baglanşykly halipalaryň arasynda atlar barny. Çuwal bagşy ýa bolmasa nazar baga, öre şyh ýa oras salar şon ýalak bir bagşylaryň gara däli göklen görýärmi şo öň Ussat halipalaryň atlary öz tire taýpasy bilen baglanşykly hem agdalyp gidilipdir. Ne şon ýaly Magtumul Agada alili bagşam diýilýär, çuwal bagşam diýilip halka arasynda soň ol çarçeppe halipasy bolan, onsoň Gylçy bagşy diýibem şo taýda ilk halipalar bolan. Onsoň Magtumul Agaň ene bir halipalardan eşden dadymyz onuň ussatlygy halipa ilki bir şo taýda Kakada bir medresede de okapdyr. Ol Arap part dillerinden hem Arap part ýazyny şol hatlaryna okumaga sowatly bolup şol Sopy Allah ýaryň kitabyny şol öz döwründe Magtumul Agaň kitaplaryny ýa-da beýleki dessallary şolary Arap part ýazynyna bolsa da köne türkmen elepine öňkü döwürlerde olary da gaty sowatly bolup öz şägirtlerine de şu halipalarymyza maýdyat şol Magtumul Agany görüp ýanyna bir gören halipalar bilen hem biz kän bir bile oturup halipalaryň ýanyna maslahat soramaga da barar. Ne balmät geldi Ussat halipa Magtumul Agaň şägirdi ol tüýli oturup halipa kän toý bayramlarda bile boldum diýip men öz halipam Hojamrat öýräp şol şeýle bir tüýji dilli adamny bizi öýre şyhyň ogly şol halipaň ogly diýip ýüzlenýär diýdi. Onsoň şonu ýaly köne ýazgylarym, köne kitaplarym okansaň öz şägirtlerine de elmidama bagşytadanyň köp okumaldygy, sözü düşünükli aýtmaldygy aýdýan sebäbi dinleýijilerin köpüsi şo goşgyny, destany eýam şo bagşyň aýtşyndan dinleýär. Sebäbi öňkü döwürlerde köp kitabam el ýeterli bolmagan dinleýijilere şol bagşylaryň dilinden alynan şu destanlarymyň şuň kunna kitap bolan destanlarymyň şuň kunna aýdylyp berilen goşgulanmadyň ençemet şol halipalaryň
dilinden yazılıp kalınan. Sağ olun Halipa. Mümkün olsa gepleşigimiziň şu ýerine bir Maltumul Halipanyň ýolundan aýdymlar aýdyp berseňiz, soň gepleşigimiz söhbetde şu arkaly dowam edibereriz. garip evlenme mında ayrılığın vakti yetti. Git gariptir moğun mında neler gördüm senin vakfın beraber yoktur attın. Gürbüledir etti patın git garip evlenme mında Kıdıl gülün harmanı sen ne derdimin dermanı den yor yâri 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 ne derdimin dermanı sen git garip Yenin bir abadan gırnı git garip evlenme mında gile hep bekre tapmadım vatandan hep senin canım çıktı kendin yor yâre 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 Şadenim diye geçtim kendine git garip oye eylenim men heyetimi tüküleyen
Menden betereyen hey garip uye evlenme minne yahar git gel durma minde Söhbetli gepleşigimizde bagşylar bolup jemlenşmek elbetde biziň üçin hem hasam bir gyzykly sebäp birek bilen bir sunugat söhbeti bolýar. Bir aýdym saatlar barada, halipalar barada aýdylan gurrun birek bilen ýatlaşylýar. Şu aýdymlar aýdylyp durulan aýdymlaryň äklesem öňem bir Daşow welaýatynda halipalar tarapyndan başga uğurlarda da aýdylýan aýdymlar bular. Öňem halk aýdymlary ýöne şu magtumlaryň öz aýdyşyna görýän Saparberk bilen halipa ikisi bir aralykda saatlarda da bir aýdymlaryň başlaýyşynda da üýtgeşik bir öz goşandyny goşup öz ustaatlygy bilen ýitiligi bilen şördi. Bir zady belläk geçenlerine saadanlar Türkmenistan sungatda at gazanan işgäri Osman Gujimew hemem saadanna gyjakda da hemmemiziň ýanymyzda Meret Täjif gyjakçy Daşowdyň magtumly galifadyna ýöri sungat mektebiniň molimy ödem saadanna gyjakçy şördi gyjak barada da bir belläk geçendim gelýär döwlet. Şol Saparbekiw barada aýdylanna halipanyň şeýle ustaatlyk derejesinde bolmagyny Saparbekiwiň orunyň gaty ýokary derejededigini sebäbi magtumlaryň özi şeýle bir gowy sözler aýdar ekenler Saparjan men ýüregim çalýar diýip. Ol şonu ýaly ikisi bütün ömrüniň dowamyna tirkeşip geden teňe ýam näme aýdym aýtjak bolýar. Ay käwat eýle beýle yerem bolsa, kör kakularam bolsa Saparjan gyjagy bilen bir edil ýuwup ýalmap ötüp gidýär diýip. Onsoň bir tüýlägi bilen söhbetdeş bolanda da magtumlar şeýle bir zat aýdypdy diýär. Jikke bagyş diýip usta Talipa bagyş bolanda da şol ýolun. Onda Saparbekiň ustaatlygy ol Nazarbagan ýanyna da gyjak çalan, öreşiň ýanyna da gyjak çalan ilkiler. Onsoň ol Atabay bagyşdan ýanyna da jikke bagyş şol halipalar Sapar tüýrentki dagyna gören halipalar da Saparbek. Onsoň magtumlaryga da görýän ahal saallaryna da eli ýitip bolan. Ondan bir ikisi bir bilen sataşanna Daşow tebitlerine näil aýdymlar bolsa Saparbeki bilýär. Ondan magtumlaryga bilen ikisi sataşyp täze bir öwüşgünne iki bolup görýän ol aýdymlar öň aýdylýan aýdymlar hem bolsa ine mukamlar başyny aýdanna bir aralygyndaky on alýan saatlary soňuna başyna alýan haýdy aýdym ýa ýanyna aýdanna ne şol aýdymlaram näme şugun saadanalamaly bilen ne döwlet başyny aýdan aýdymlar şäher hemmem şol halipalaryň ýoly şöýerde bir belläk geçsegim şo jikke bagyşy Saparberkä şeýle ýokary derejede baha beripdir. Ana terediň Saparjanyň ýörek gelişini bärden teretsen şu ellerde adam edil gyjagyň kemençetine meň däp dur edil gyjak ýörek gelýän ýaly diýip şon ýaly ýokary derejede baha beripdir. Olar barada halipalaryň aýdan sözi gatyken usta Talipa takyjep bar men magtumlygarla umman bagyş diýetim gelýär diýip. Onsoň türläge de magtumlygarla aýdym aýdanna aýdymyň kim köslerini tapmarsyň näde. Oňa hemme şo halipalaryň aýdan gowy sözleri bar, mullaga da ýokary derejede usta Talipa baha beripdir. Magtumlygarly eger aýdym aýtman diňe saat çalanan bolanda öňüne bir saadanna geçirmejek gowy saadanlaryň biri bolup biler diýip şon ýaly eliniň ýitiligine ol bagyş üçin el ýitilip gyjakçy bilen ikisi ýitip bolanda ana şonna aýdymna täze bir öwüşgüller, täze aýlawlar onu bagyşladyna hatam gowçunya bir aýdymyň arasynda gyjakçy bilen düşünüp alýan bir ownuk perdeler bolýar, onu bir-birini duyup bilmelde.
Şoň üçin hem ene şu konserdimizde da ýene dene bagşlanmadan öz halifalardan estenni halifa baradaky öz ýürek buýdançlaryny ýatlamalary aýdyp geçerler. Elbette Magtumul Galip halifa barada her aýdymy barada da bir aýtmaga gowy sözler bar. Ine şu Ustad halifa bize hemme ýoluň aýdymlaryna şowat öwrenip bilipdir da ol öwre şeýh bolsun, adar baga bolsun, çowdur ýoluň aýdymlary bolsun, ol aýdymy ýanyna oturup öwrenmek däl, eli ýiti zekini ýiti bolandan bir kedek diňlänne de özüne geregini derrew alyp bilýär ol Ustad halifalar. Şoň üçin hem şu halifalaryň hem goýup giden ýazgydaky galan aýdymlaram biziň üçin bir näme gaýbana halifa hasaplar özümize. Sebäbi onuň ýazgylaryny diňläp, şol halifalaryň ýazgylaryndan bizem aýdymlary öwrenýär. Şu adam halifanyň aýdymlary halifadan şägirde geçip, nesilden nesile geçip, halifa şägirt ýol bilen dowam edip gelýär. Nesip bolsa geljekde de ýene de dowam eder. Sag bolun Kerwan halifa. Şu Ustad halifamyz Magtumul Garliýewiň bir döredijiliğine, bir milli sağlamlygyň bir orny barada bir gowy gurrunlar berdiňiz. Gepleşigimiziň şu ýerine Ustad halifalarymyz Osman Ujiýew bilen Meret Täjiwiň ýerine ýetirmegine bir sağlar diňläýäliň. Ene hemmemizem näme bagşladan ne bolar? Ýani saat barada aýdylanna halifaň bir eli ýitilli saatna bolanlygyny şu halifalar hem aýdýardy. Bir toýda aýdýan aýdymdan daşgar mihman ýerde oturanda da diýe tüýlü halifa ýanyna bolardyk diýdi. Şu gyjak şu o ýerde bagşy bärde oturanda da tapar jamrat ýadyma düşdi. Al gyjak aý bagşyga ýanyna baraýmy diýse, ýa şu oturan ýeriň bolýar diýip de her bir ýerde oturda da şeýle bir iki bolup de bir eşitdik görmedik aýdymlaň taýdanly çalýar diýdi. Şol ýaly eli ýiti taýdanna Ustad halifa bolan şol halifanyň hem ençeme aýdymlardan taýdar alnýarda. Magtumul Garly halifanyň aýdan aýdymlaryndan şäher täzibem bäder şu Keremgeldi aýdymam aýdyp berer şu Keremgeldini türlü tarif taýd görnüşinde de çalypdyr. Mukamlar başy aýdym görnüşinde de aýdylýar, taýd görnüşinde de çalynýar, tariýe diýip akalda aýdym etip aýdylýar. Şu Magtumul Aga şu diňläp gördiň mukamlar başy häzir taýdanlar çalar. Şol soňuny guturduşdy, aralykda şu taýda alynýan bir öwrümli ýerler bar da. Ne taýdanna Osman Ujiýew bilen häzir Meret Täjiw şol mukamlar başy taýdan häzir çalyp berjekdi. Hemem aşyk oglanam şol daşagy ýoluny bir aýdylýan aýdymlaryň birinde Kemal ýarym diýip aýdylýar. Şondan aşyk oglanyň öz heňem aýdylýar. Öýre şu beýle halifalar hem aýdypdyr. Ne şol taýdalarym halifalaryň ustadlygy şol aýdymdan alyp derrew üýtgeç aýratyn saat etmegde. Ne şu wagt täzir onu şu saatdan alanmadan saatnam diňläýär gepleşigimiz onu.
Kerwan halipa gyzykly gurrunlary berdiňiz, ajaýyp aýdymlar aýdyp berdiňiz. Gepleşimiň şu ýerine döwlet halipa siz bilen dowam edäýin. Halipa bir sunat ýoluna bir gelişiňiz bardy, bir ilkinji halipalaryňyz barady. Mawtumulaň aýdymlaryny ýygyň dowam edip tanaýarsany sizi bir mawtumulagy barada bir gepleşimiň siz bilen dowam edäýin. O sağ olun, gahrman arkadaşlar gahrman terdarymyň bize şular halipa şähertlik ýoluny giňden açyp berer. Hormatly arkadaşlarymyza, arkadaşly gahrman terdarymyza köp sağ bolsun aýdýan. O ne şuňky biziň gurrunda oturan halipamyz Türkmenistan halk bagyşy Mawtum Garliýew ol halk arasynda çuwal bagyşy, alily bagyşy diýip tanalan bagyşy. Çuwal halipa özi akal sebetlerinde doğulup öňe öten adam bolan soň bärde halipalaryň elinde köp sağlary urunýar. Esasy o terbiýe birinji eline tutarsa başlangyjyny akal sebetinden alýar. İlki de şu vilayatyna baranda şu halipa Mawtum Garliýewiň aýdymlary ýem bir ýerden beýlik ýola geçmek üçin ýem halkyň gulagy şu öz diňläp berilen bagyşlaryna gulagy ganyn soň Mawtum halipa bärden baryp şu öz aýdymlaryny aýdanda bir kän bir halky özüne çekip ümrindirip bilmändir diýdi. Onuň bir 5-6 aý ýaly şular ýaly bir ýeke tutarda öz aýdymlaryny halky arasyna çykyp aýdyp durbolyn ýöne bir kän bir gyzym garşylanman soň Türkmenistan halk bagyşy Sapar Bekiýew diýip bir ulugajak şeýimiz bar. Şu Sapar agaň eýem aňyrda daşaw sebetlerinde özüni ýaşam bolsa, özüni şeýle bir uly derejede ähli welaýatyň sebetlerinde bagyşlaryň hemmesini özüni tanadan ulugajakçy bolup ýetişen eken. Şükür Allahu yettim maksat murada, garip oldum bir usavda yetişti va yetişti. Zira şükür final bulun kamatım, rana bulun nurlu havlu yetişti. Döwlet halipa sağ bolun aýdyp beren Bilgilim av yetişti gözlerim güne vay gelmine. Aman gelmine vay gelmine. Ayrılık günlerine salmasın yine vaye. Çöllük edip testten hep sona vay gel sona. Sona gel sona. Gülüm burnuna böyle yetişti. Hey yürekler kan olup gözler yaş olup yine yansınların yine pas olayım olayım. Ah olma gel olayım. Hey oye gel olayım. Aşık birbirine duş olayım bülbüle yetişti.
Türkmen avlu yetişteyin Ey toduğu tar eyler bu qadilen Kumrular dem tartan hoşu qadilen Bilginin badılar gülün sabilen Toduğu tar eyler bana yetişteyin Ey mahmay türsü kudrettim yar bilen Bilhim labul bilehle zar bilen Bilen ah bilene gel bilen Ey vay ey gel bilen Ay nazırım yok kaldır soğanlar bilene gel bilen Asfalırım olmalı avlu yetişteyin Soğan hamile çöllerim olmalı havlaya Ah yetişte Ha hey Ha hey Yetişti, eyvah yetişti, pide. Mağtumul halifamız şu taya baranda da iyam şu sapar ağa bilen duşman arduunda bolupdyr. Şuňgulam da deskorda bolup bolmam kadiýa. Deskorda diýenem näme bir bagşy bilen gyjakçy bir näçe ýylyň dowamynda bile o aýdym aýdyp saçylyk kesse iyam şol bir-biriniň eçekladyny çaljak tutjak perdesini öz ýüregi bilen duýup oturan bagşy gyjakça deskorda diýilýär. O şonuň üçin buna Mağtumlağa bilen Saparbeky ikisiyem bir Mağtumlağa bir toýa baranda halipeler bilen oturlar bolýan indi bular bary Saparbeky'e garaşýar. Owa Sapar agada owa bir toýdan çykyp gelýär onu görsen ha ýaş oglan owa sagyrga mallyk toluşandan soň bular esasy Mağtumlağa şu Saparbeky ilki eline alyp gyjak çalmaly mukadip oturýar. Ana Saparağa ýem Atabay kel diýip bagajyň kapdanynda gyjak çalyp başlaýar. Şonda da öz için gepledi oturýar. Şuraya bir şu gyjakçy bilen ýanyma ömür bir ýanyna gyjak çedip alsam bana laýyk geljek diýip şu ikisi ýem goşulundan soňky wakalary ana türkmen halkymyza goýup giden mirasyny biz häl bugüne çelli dinläp ganyp doýup bilemizak. Ana şu owada halifelerin edir bir özünü tanıtmadığım bolsa şu halifelerin şagirdlerinin sanawyna girýän we halifeň kapysynda ýanyna gelip hizmetini etip berýän bir öz şagirdi we Minewir Amanow diýip bar inşallah degişi adamlar bolansa muňa işan bagşy diýerken Mağtumlağa. Minewir halife bu dutar ýasamak bilen meşgul bolýar. Dutar gyjak senedini ýasap berýän soň ilkinji men elime şu dutar senedini ýasamany öwreden ýa-ki Minewir halifamyz şoň ýana baranda da şu Mağtumlağa barada kän gurrun berdi. Ol özüniň esasy ýaşyk döwründe şu Mağtumlağyň kapysynda geçirenligini, Mağtumlağa bilen näle şonuň bir adam bilen mülakatly bolşuny, munyň öýüniň adamsyz bolmaýyşyny, bir toýa baran ýaly ýerden şu gadan atyrar ekenler, şu agşama çelli şu ýa-ki Mağtumlaağyny görmäne ýa bir şoň kapysyna baran adamlarda tagam duw diýip gaýdar ekenler. Ana şu Mağtumlaağyň häsiýetlerini, şoň bolşuny, goňşy döwletlere gidip aýdym aýşylaryny Minewir halife maga gurrun berdi da şu bile gurrunda şu bolardyk. Esasen hem şu Mağtumly halifamyzyň aýdan aýdymlary türkmeniň aýdym saat sunutynyň düýü bir bolan soň hemmesinde de şu bir anha ýigitlik çağısında da anha ýigide begler olaydymynda da bar. Owa Hacgolak aýdymlarynda da, Teşnitde de bar. Ene
yandım aydımlı alanımızda da eyyem hem bizim düyü bir olup durdamın. Eyyem berden alan gorny halipa barıp yankı sapara bilen bile ikisi koşulup şu tane şeyde etekleyip çöbür yol koyuyor. Yankı ulum näme şu saparagan ulu himayetinin bardığını bilir yaştaydı. Mağtun garlın yol didirmek bir ulu zat. Ne bulur näme yeke bir aydım aytmak bilen çäkden ben eýtem bular halky belli bolup eýem toy merakelerde o yurdumuzun ähli şular bir uly döwlet çykyşlarında da gelip Daşkende, Moskwada barıp çykyş edip aydym aydara keller. Ana ondan soň bular ýürüte öz başynda bir şägirt taýýarlar. Şägirtler, dalaşgarlar köp bolup başlaýar. Türkmenistan halk bagçylaryna o İlman Naif, o Barlamat Geldiýew, Gurban Seyit Mehmedow, orada Ula Taýif, ana Akçul Muradowa, ana şolar ýaly bagçylar halipaň elinde öwranyp eýem olaryň öz gereginde ulu halipa bolup bir halka hyzmat edip şägir taýýarlak giden bagçylaryň biri. Bular ýazatlary da bize näme bir giň mümkinçilik açan hormatly arkadaşlar gahrman serdarymyň jallary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Alyp barýan ýyly ýurtmak bitli işlerinde elimizde ama rowaşyklar arzu edýän. Sag bolun döwlet talypy arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gepleşigimiziň şu ýerine mümkin bolsa bir ajaýyp aýdymlaryňyzy aýdyp berseňiz, soň gepleşigimiz söhbetde şu arkaly dowam edibereriz. Yar giýweye wi ululmasdy Hudaýymdan döwlet kerekdir ýerinde. Döwlet ýeter bolan soň medet kerekdir ýerinde. Sözleşmeğin elbur edek iyileşmanı anlamısı iyileşmanı doğum gerektir ey. Ey yigide vahey. Aha Leyle. Oh Leyle. Ha ha. Yar yigide, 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 beyler yigide. Yar giyweye, wi atınca havyenda bağlayan, kesip ciğerinde havlayan ey. Yar gülünde narin yalayan, naçar gerektir yigide. Aley, çaley. Attır yiğidin yoldaşı oğuldur devletin başı değil de olsa kömür koşudur yad gerektir ey. Ey yiğide bak ey. Aha Leyle, oh Leyle, ha ha. Yar yigide,
Döwlet talypa sag bolun aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin. Niş gepleşigimiň şu ýerine bir gepleşigimiň mihmany Şäher Alypa siz bilen dowam edäýeli. Gahrman arkadamynyň, arkadaly gahrman serdarymynyň saýatynda türkmen milli medeniýetimi, türkmeniň bagşylyk sunwaty Halypa şähertlik ýoluny ösdürmekde ähli mümkinçilikler döredip berýärdi. Sizden bir öz alyp baran işleriniz barada, ilk halypalaryňyz barada, Ussat halypamyz Magtymul Garlypyň döredijiligi barada gepleşigimiz dowam edäýeli. Ene berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne Pägin Paýhas ummany Magtymul Praga ýylmaza o ululu bayramçylyklar berilen geçildi. Ene häzirki wagtda da gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň täzeden dikeltip beren Halypa şähertlik ýolu bilen ine bizim gullerimize gelip ýeten bir näçe aýdymdyr saatlarymyz bar. Ine şol saatlarda da onuň aňyrtynda Ussat halypalar bar. Ine şu gepleşigimizde de daşol ýoluny ulu ýyz goýup giden Ussat halypa wagy Magtymul Garlyp barada ine halypalar bir giňişleýin gurrun berdiler. Men bir belläk geçesim ele şol Magtymul Garlypyň adyny göterýän Daşol welaýatyny ýörýete sunwat mektebi bar. Men şol sunwat mektepde ine okudum. Bir halypaň adyny göterýän okuw jaýyny okumaklyk bagty maňa meýesser etdi. Ine şol okuw jaýda da halypanyň ýoluny ýöredýän Ussat halypa wagy Türkmenistanyň at gazanan bagşy Söýün Amanow halypa maňa halypaçylyk etdi. Halypanyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny maňa öwretdi şol halypa. Halypanyň bir ýerine ýetiren aýdymlary şeýle bir gyn. On men bir ilkinji halypam Hoja Murat Öraýew Öre şeýhiň ýoluny dowam etdiren halypa. Şonuň şägirdi bolup eline bir näçe ýyl okudum. Ondan soň Magtymul halypanyň ýoluny geçjek bolanda şeýle bir gynçylyk döredi. Ýöne näme sunwat mektebinde de 4 ýyl okumaly bolan soň maňa ondan soň bir kem-kemden giýişmäge wagt boldy. Halypanyň mine bir näçe aýdymlary biziň ýazgyda galypdyr. Onuň şägirdleri barada aýdymyza ýa-ni döwlet halypada belläk geçdi. Ýylaman Annaýew ýaly balmat geldi. Akçoğul Muradow ýaly Ussat şägirdleri ýetişdiripdir. Ine şol şägirdleriniň hem ýygyny dowam etdirji. Ine şol Söýün Halypa ýaly Söýün Halypada özü ine bir näçe şägirdleri ýetişdirdi. Men ýanky Magtymul Garlyp adyna ýörýte sunwat mektebini tamamlanyndan soň Maýa Kuly adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna da okuwa girmek bagtyny esip etdi. Bu ýerde de bir näçe Ussat halypalar bar. Şol wagtlaryny Akra Çariýew, Ýoluman Nuriýew ýaly Nurýagdy Bayramow, Orad Nepes Döwlet Nazarow ine bir näçe Ussat halypalar görmek, şolardan bir näçe aýdymlaryny dinlemek, öz ýanyny dinlesen hassa bir täsirli bolýar. Ine bir ýere gelenden soň maňa o Ussat halypa Türkmenistanyň atgazanan bagşy kerwen ýobasy Arpina halypa maňa halypaçylyk etdi. Halypanyň eline 5 ýyl okudum. Men ýene bir zat belläsim ele men halypada ýani Hoja Murat Öraýew men ilkinji halypam şonu okan döwrümni öwrenip bilmedik aýdymlarymy ine şol kerwen halypadan gelip ol halypamyz bir halypa bilen şeýle bir ysnyşykly köp dinläp men şondan ine bir näçe aýdymdyr dessallar öwrendim. Ine ýene belläsim ele döwlet halypanyň ýanyna da şol okuwa girip tä gutarýanjam hem şägirt bolup şol bir ýanyna gyzak sazuranyna da sazanlarlyk edip bir has ýakyndan gatnaşyk takladyk. Ine şol gyzak sazuranyna sazanlarlyk etmegem onuň bir aýratyn ornu bar. Ine bizem näme häzirki wagtda gahrman arkadamyzyň bize döretip beren mümkinçiliklerinden peýdalanyp häzirki zähmet çekýän okuw jaýymyzda şol halypalardan öwrenen aýdymlarymyzy, dessallarymyzy talyp ýaşlara geçirip şol ýol dowam etdirýär. Ussat halypa Magtymul Garlyp halypanyň ine bize miras galan aýdymlarynyň köp bölegi dessallaryň içinden Saýatly Hemra dessanynyň, Şahyň Marip dessanynyň, Zöhre Tahir dessanynyň ine men häzir gepleşigimiziň şu ýerine Magtymul Halypanyň ýerine ýetiren aýdymlaryndan başardygymdan ýerine ýetirip bereýin.
şuğlası yakar edemdim. Yar Hurşid-i Cemal'ın dağı ben dağıyım. Yem Cemal'ın kulfeyle yüzümde nikam. Gene gel nikam, gene gel nikam. Götürdün yüzümden perdeyi hızam. Arz eder Cemal'ım şevketer aftab, aftab Cemal'ım dağı ben dağıyım. Yar buyum gene, uygulun kametlerin peykerdir. Yar gözlerin zat alan misle ar-ardır. Hem kaşımın üstünde misli kerbendir. Yar bir güler yüzlüğünün dağı ben dağıyım. Hem çemenler sayraşır misli murguzan. Gene murguzan, gene murguzan. Çok helvan bezenmiş Türk'ün olmasın. Nezalar nezalar ne yakşının ağır tavuz misalinin dağı ben dağıyım. Yar iyi gene, bu devran gelir geçer kimseden denmede iyi gene gel denmez. Yar ne oldu baltamdan çırağı yanmaz. Hem yatan baltam uykusundan uyanmaz. Yar baltamın kemliğinin dağı ben dağıyım. Hem evimde balların talhater kandan. Gene gel kanna, gene gel kanna. Senin canın çıkar ciğer etinden. Garibaşım sana kul olup ben deyim, ben senin adlinin dağı ben dağıyım. Gel amanım gel, sonu buyurun gel. Hey, ha ha ha. Ey merdavan ha merdavan mertler dönen yurdavan doklayıp tilka barınımdır asım bulsam hep burada var boyum. Hey. Hey. Sportdan peýdalanıp bir taraplyk bayramy bilen gahrman arkadağymyzy, arkadağly gahrman terdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýan, bize şular ýaly mümkinçilikler döretip beren halipalar barada o gurrun açmagy, şulary halk köpçüligine ýetirmäge döretip beren mümkinçiligi üçin köp sag bolsun maýdan gahrman arkadağymyzyň, arkadağly gahrman terdarymyzyň jallar sag bolsun, başlar dik bolsun.
Canım tövür yadiye geldi geldi Kerem geldi. Atında var arabatı göndür canım cennatiye. Sadadıdır atında atiye geldi geldi Kerem geldi. Yar kaleminin yine gel kıydıyım. Hemşinin ferhadın yine gel bölüyüm, bölüyüm. Kerem'in iki gözü yemeği geldi geldi Kerem geldi. Çağın aytım nerede yani feryadı yetişemiyor diyeyim. Asırıydım tövür yadiye geldi geldi Kerem geldi. Ay geldim, ey geldim, ah geldim, ah geldim. Heh. Heh. Hep geldi geldi bu yey. Kerem geldi geldi vidadeyim. Geldi geldi Kerem geldi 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 yarim geldi. Hey. Yey. Sağ olun halipalar, gepleşigimize gelip bir ajaýyp beren gyzykly gurrunlygyňyz üçin, ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp sağ olun sesiňiz mundan beýlekde beletden ýanglanmagyny arzu edýäris. Halipalar, gepleşigimiziň şu ýerine bir ýürek arzuwlaryňyzy bir halkymyza ýetiräýseňiz. Sağ olun. Bir doğrudan hem saat halipalar ýatlamak, şolar barada söhbet etmek, hasam bir täsirli bolýar, onda da öz kärdeşlerim bilen aýdym saat sunugat adamlar bilen söhbet hasam täsirli bolýar. Elbetde bizim mehriban diyarımızda bir aýdym saatly söhbetler etmäge, bir toy bayramlar vermäge uly mümkinçilikler döredilýär. Elbetde bayramçylyklar, toylar goşa-goşadan gelýär. Elmidama şu ýyl kylymyz pähmi paýhas ummany magtymly Praga ýylyna ýatdan çykmajak taryh wakalara baý boldy. Türkmeniň bir buýsanjy da bir taraplyk bayramymyz bar. Gahrman arkadamyzyň parahatçylykda, dostluk, dogallykda kitabyny okusaňam şol türkmen halkynyň bir ähli halklar bilen dostluk, dogollukly gatnaşýanlygy bir aýdym saatyň üstü bilen parahatçylygyň üstü bilen bir halklaryň arasyndaky dost dogollugy berkidýänligi bizmiň özümiz ähli bagyşlar bolup şaýady bolup öz aýdym saatlarymyz bilen bir näçe döwletlerde Türkmenistanyň medeniýet gullarının geçirilmegi, beýleki döwletleriniň bize gelip medeniýet gullaryny geçirmegi, bir halklaryň arasyndaky aýdym saatyň üstü, medeniýetiň üstü bilen parahatçylyk, dostlukly gatnaşmak elbetde bizleri hasam buýsandyrýar. Elbetde şu pursatda bir taraplyk bayramy bilen ähli türkmen halkymyzy, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzy, hormatly prezidentimiz Arkadağı Gahrman Terdarymyzy tüýsürekden gutlaýan toylar ulaşsın. Ine bize şolar ýaly milli medeniýetimizi dünýäge ýaýmakda, bagyşlyk sunugatyny ösdürmekde, halipa şäherlik ýoluny ýene-de dowam etmekde uly mümkinçilikler döret berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, Arkadağı Gahrman Terdarymyza köp sag bolsunlar aýdýan, goý olaryň jallary sag bolsun, ýyly ýurt bäkwitli işleri el müdamara waşyklara beslensin.
çekip adizalere gideyim yarım sayıdı çiğne. Tabrım gitti karar olmaz bir yerlerde durar. Mintilleri yar olmarın gideyim yarım. Hep sayıdı çiğne. Yetermen nedir Hello Yaro Aşık himraya düştü yola, burnum gitti yâre kıyala. Çin aşık min tayyıdana gidin yarım, hep tayyıdı çin oye. Hello. Burtotdan peydalanıp bize döretmeyene, işlemeyene, giyin mümkünçülük açıp veren o hormatly arkadaşımla, arkadaşly, gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýen hormatly arkadaşymyzyň, gahrman arkadaşly serdarymyzyň jaýlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp baran işlerinde elmudama üstünlük kemra bolsun.
Gideyler gözü yazın Ceyhun ey gözü yazın Ceyhun eyler Hepini bunda memnun eyler Aterim ise iyilerim yeni ha ha vah vah hey Aferin güzellerine dönünün kombi şunun kombi Mehriban illeşler, Bakyny taraplığımyzyň 29 ýyllyk bayram bilen gahrman arkadağymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüregimizden gutlaýarys. Bize şular ýaly gepleşikler döretmäge, halypa şähertlik ýoluny ösdürmäge, türkmeniň bagşylyk sunwatyny ösdürmäge döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadağymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarmy aýdýas. Gahrman arkadağymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutyan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary besensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen halypalar ýoly bilen atdy gepleşigimiziň bu gezek sany geçirip gutarýas. Gepleşigimiziň innik sanlaryny görüşýänçek hoş sag bolun.